bizimle gayet patışkılamın bir şeyle diye. Men ya bir oğlanla söyüşedim, goğuryadım diye, önkü söygülüm diye, ol yurt taşını okuyan eken. Goğurşadık biz ya, gatı goğuryadık bir yerimiz diye. Men onun diye, oğlan men bir alıp kaçtı diye, şular yalak deydim bana, alıp kaçtı diye, bilemok neyel alıp kaçtı, neyme deyip alıp kaçtılar, ağırlap alıp kaçtılar mı? O taylarını aytmadı, benim bir oğlan alıp kaçtı diye. Ona men niye, bunun diye 6 ay yaşaşmalı oğlum diye 6 ay yaşaştım diye, onlarla hiç ilyadaydı, alaşmadım, oňuşmadım diye, şeydip diye men sonra ayrışmalı oğlum diye 6 aydan soň. Ayrışmalı bolunda ayrıştım diye soň diye gelip diye men oňa jaň etdim, gürleşdim diye şol öňkü nomerler bilen diye ol aýtdy maňa diye gel bärik pastyrdyňyz adyňy düzeltme zatlaryňy düzeltdi alyp gelmeň ýanym. Alla gel men özüm işem tap berjek, okuwam tap berjek, okarsyňam men ýanynda bile bolar bärde diýip şular ýalak diýdi. Menem bolýa diýip diýe kard kurd edip diýe barja elimdäki zatlarymy satışdyryp, gyzyllarymy satışdyryp diýe. Buňa gitdim muň ýanyna diýe. Ondan bardym bolan diýe bu oglanyň diýe el öçük diýe, ulan ýa nomeram öçük diýe. Imolaram hemme zady öçük diýe şol gürleşýän imolamyz diýe, jaň edýän nomery zady hemme adam öçük diýip şeýle diýe. Bu oglanlar näme üçin bular ýaly etdi ýaka diýe. Ne menden ya ağır almak için etti bolýarmy, bu näme sebäpden bular ýaly allap diýe, bedip getirip diýe, men bolmasa oň ýanyna barjagam diýe mok alyp gitdi we maýda mok bolýan diýe. Men diýe şular ýaly allap diýe ýurtdaşyna getirip hiç ýerde tanamaýan, bilmeýän ýerime gelip diýe men köçede galdym diýe. Oň bolsa hiç ýaýda nomerlerini, hiç sad imosuna, hiç sadna men jaň edip powerlaş bilmedim, öçük diýe şeýdip men diýe köçede galdym diýe. Ondan soň diýe men öz günüm görüp başladym şular ýaly ýagdaýlarda diýe. Bu gyjaş diýe näme sebäpden diýe bular ýaly etdika diýe men diýe hiç ýagdaýda men düşünemok diýe men bolmasa diýe bu özüme men baraýynam diýmedim diýe geleýinem diýip aýtman diýe şular ýaly diýip dillendi diýe. Menem ondan soň bardym şeý diýenden soň diýe. Bu gyjaş öz pikirini soraýar. Näme sebäpden bu oglanlar şolar ýaly etdika? Ya ol gyzdan söýgüsinden ağır almak üçin etdi bolýarmy? Bolmasa onu söýmedik üçin edýämka? Menem bilemok. Menem kararsız. Janyňyz sag bolsun.